Boldumy? Sizlere-de. Ine, marojny budka kommunistda. Saýa. Ine, marojny aparady. Marojny çykaryp ugrady. Sag boluň. Hoş, sag boluň. Öwrendiňizlermi? Ömrüň özi işli özi ötçe elini degirme soň. Sen Indi marojna paradymyzam kommunista geldi. Hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalynda ýene bir marojna parad Saýa dilinde kommunista. Ýok, aýtmaýaryn diýdi, aýtsyn ol. Bir ýere goýanda bir kömege bar, geldim. Geliň Oltaç apa. Akylym onda güne gaçar ol. Ha şu budkanyň içinde goýup işe. Ha o ýok öz tügünde durubersin. Ay son goýarsa, özü goýbersin şatlyk. Indi şu tok sazlaýjyny edil marožnyň gapdalyna goýup beriň. Ine. Bula marožnyň tok sazlaýjysy. Ýöne bahasy şonýa bir 200 mawa. Bir ýylda, iki ýylda, üç ýylda çalyşýan olara. Şuny bitirmän şu. Çykan soň bagryň agzynda durýan zat şol. Ýygaýjylar mesen goýanda görkezýän. Şu örenimden bolsun, smersin. Şu ýerden öýle çele goýýan. Diş diş görünip çyksyn şu ýerinden şu ýerinden azajyk azajyk goýup durýan. Soň boldy bir marozny satýan bu içine gukup da galýar özi. Sen goýma. Şu ýerden goýup dursaň bu ýerden özi çykyp durýar. Soň bir bir getre ak oňarýan, bir getre şokoladnyny oňarýan. Soň muňa ak goýýan, muňa şokoladny goýýan, özi işläp durýar. Indi şonuň üçin ýasandyk 10 litr süýde. 10 litr süýde ýaz. Iki banka şeker ýaz. Kulaw olmasaň bor iki banka şeker. Bir litrlik. 2 litr. 2 litr şeker ýazdyň mı? Bir uly ložkadan bir uly ložka Neme krem şanti. Afiyetler olsun. Ine işläp başlady. Zor ya. Mustafa Özi öçýär. Özi öçýär, häzir işläp öçýär. Men ony öýlesem näçe minutda taýyn bolýar. Näçe minut boldy? Häzir 59, 55 diýýär öyle. 55. 4 gün geçdi. Geçen prova. Ha, öçen soň guýmaly. Öçen soň taýyn bolýar. Ben alma. Ya o ne kadar oldu? Ýaňy goýdum. Gel özüm goýman goýdum. Böyle. Böyle aýlap berýär. Ona iýdir ben. Özüňe. Neydi bu sapar ýegri bolar, bu sapar dogry bolar. Ay ocağı oğluna verin iziniz de bro. Ne marojna parada. Marojna çıkar uğradı. Öz aileyken gördün mü ama des bu iza eline çattı cömeğizi. Allah Allah. Ördüne koyuver, mına koyuver, mındanam koyuver. Nişan, ne gelmese. Öz aile berekini. Alıp çağlara ver. Şu tayranı. Şunu yapıyor. Ana. Benim gören. Çenecen de veren. Satacak toprağa koysun, satacak. Ne marojna hazır iyi görüp onu özümüne. Akşa ver. Bu güzel zor ya. Hmm. Bu görümden bildim. Sen hayla hayla. Benim düzlemedim malades öğren. Ay malades ana. Alın şeker koymuş. Ana çağlara da marojna dağıttık. Özüme mikro. Özüme mikro şunu ya baba. Kıvamı ama o. Malades. Bas ya numara şu aşağıda burada koyma. Öbürün özü işli, özü ötçü elini değirmesin. Sen abedi çele işleyem, akşama çele işleyem, ya bir yere gidecek olsan, ya yapacak olsan, stop bas, boldu. Başma marojunu kurtarıyor ya içinde. Tamam. Kurtaranda diyenden, içine kolunu alandan, içinde bağında sahile marojunu yarım saat öçürüp koy. Stop bas, öçürüp koysan şu baş diye bassana, yuvu şu yuvu, baş yuvmak. İçinden su yalçık yaparak boldu, son su üstünden koyuyorsun. Su koyuyorsun, hiç ama ısı su salma. Soğuk su, kandan suyunu salıp yuv. Bunu basıp koyuvereyim, öz içinde yuvuya. Yuvuya son böyle açıyı koyuyorsun, şöyle bileğini koy derim, al. Sonra içinden su oturuyor, yine yap derim, bir iki vedre suyla yuv, yine su sal. Bunu işlep duruversin. Şöyle açtım, açsam üstünden ama yuv, yuvuya. Oldu, stop basayım, uçur koyuyor. Erteden geldi içine ne lan bunu çıkar, yine bir vedre su sal da yuv derim. Şunu bas, yok içine alan son stop bas. Sonra içine yemez mesin salıp bunu işlet koyup boldu. İşin hep aynen görev. Sağ olun. Sağ olun. Öğrendinizler mi? Öğrendinizler mi? Boldu mu? Sizlere de. Nomerim var. Ne marojna budka komünista. Sayat komünista. Reklama dedi bereyin. Ne ne. Komünistin halkı gelivermeli. Çağalar sücük kelin mi marojna? Muğu diye otuyuzlar bugün. Son erteden pul töleňizler. Çocuk yana Bye bye.